Emma gynansak-da, biziň öz uly türkmeniň arasynda şu riýa bi gadri öwez şüli. Bir muradyny aýdaýyn heman. Aga sakgal pygambaryň sünnetisi. Allah Resulyň buýran zady şi. Bir tutum bolmasa sagdan soldan etekden tarap sakgal goýýa, enem öldi diýip, atam öldi diýip, ýene bir zadym öldi diýip, pygambar goýdy diýip goýanak, göz üçin etýä, şerke boky daşy. Eger bir adam şu ýagdaý bilen dünýeden gitse, ol adam jennet görmez musulman dogan. Kim üçin ýaşap ýaňy sen? Tarap gitýä haja, heleýli haja gitýär. Akja çargyt içinden geýip, sen kime kökejek bolýaň etýän işiň? Sen kim üçin gitdiň haja? Ki halk hä, palan, palan hajy gelýär aňyrdan. Seň hajylyň gördüňmi? Aýal dogan, sen şu giden hajyňdan ýarym rýal sogap ýok. Kary bolýar, Kuran okaýar. Içinden akja çargyt geýip, Oňa muňa sen näme kökejek bolup ýörsiň? Kim üçin sen? Bu günki gün biri Kuran hatm etse, ow, dökan saçandygyma sadaka ber, ha sadaka ber. Sen kim üçin? Hudaý üçinmi? Sen etmin sadaka berip, il arasynda sen şu formana hem kary bolanyň belli etmeli. Allahdan üçin okydyň näme? Allah bilse bolýar-da. Başga näme maksadyň bar? Allah bilse bolýar-da. O ahunçylyk bir jelse tutýarlar, oň barhasyna dini gürrüň berdirýärler. Ki erteki gün ulamalar tanylsyn ki falany ahun boldy, falany ahun boldy diýip. O bir jüdägäne mesele. Oň birsi zemni mesailler we gapdalynda şona gelip edilýärler. Hem bärdäki zatlaryň nämä geregi bar? Sen 63 ýaşap dursuň, ak agaç sadaka diýip. Sen uly iliň arasynda ki sen näme, sen näme milletçe goýarsyň? Aýaş sadakany pygamber beripdirmi? Sahabaly beripdirmi? Imam Azam beripdirmi? Kim beripdir şuny? Sen wagty haja gitjek bolýarsyň. Haja gitjek bolýaň, haja gitseň gidiber, Allahdan çürim. Gitmäkäň palança harç, öwrüp gelende palança harç, ki nämeden çürim? Halk, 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 halk şeý diýýämasyn, halk beý diýýämasyn, musulman dogan, sen şu etýän sadakalaňda, harçlaňda, ki şunda küçük derin murat gelse bary göz üçin bolsa, şunda musulman dogan sogap ýok. Elbetde bir zat bar. Wagty bir adam etýän işini yhlas bilen etýär. O Hudaý üçin edipdir. Sahabalar şunu sorapdyrlar, ýa Resulallah, biz iş etýäs, halk, halk üçin edemizok. Ol Allahdan üçin etýär. Ýene gelip bir bir öwýä. Bir bizi bar ahim şunu tärif etýär. Biz hoş bolýas. Muňa näme diýen ýa Resulallah? Tilka ajilu buşral mu'min. Bu jennetden öňçe, o dünýeden öňçe şu dünýede berilýän buşluk diýýär musulmana. Onda bir irat ýok. Sen halis bolup amal edeňde, emma bärdäki amallar eken şerigatda ýok zat, kitapda ýok zat, dinde ýok zat. Gelip şuny bar ahim suratyny bar ahim özüň kök özmeklik. Haja gideňde akja çargat geýip, kary bolanda akja çargat geýip, şu forum sadaka berip, ýene bir zat musulman dogan, şu zatlar bir zat iki bar ahim, biziň amallarymyzyň sogabyny Şu duruşy bilen ýere döküp, öz dünýä ahyryny betbagt etmeklik şi. O taýdan bolsa inşallah taala himmet edeýli, fakat-da fakat Allahdan çürim ýaşaýly. Şu gözi beren şol, şu dili beren şol, şu gulagy beren şol, şu suraty sireti beren şol, enderunyň hemme zadyň Allah bilen bolupdy. Allahullezî, Allah ol zaty ki, ýursilur riýah, Ýeller ösdürýär. Fetuthiru sahaba bultlarymyz göge galdyrýan şol. Feyebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa bultlar asmanda porum-porum şekil berýän şol. We ýej'aluhu kisefa bultlar üstüsine goýup, o depeden ýagyn ýagdyrýan şol. Allahullezî Allah ol zaty ki, halakakum sizi ýaratdy, ýokdan bar eden şol. Ýahrujukum Fi butuni ummahatikum ýahrujukum min butuni ummahatikum Allah ol zat ki sizi çykardy eneleriňiziň garn garnyň içinden. Allah şol zat ki ýokdan bar edip külli älem jahan şoň elinde hemme zadymyz şondan aýa zulum dämi zalym dämi ol bir erkek zenany ki şu Allanyň beren nygmatyny Allahdan gaýryn üçin sarf etdi. Allahdan gaýrydan üçin sarf etdi. Allah bilen bolmasa Allanyň razyçylygyň elinde bolmasa ony muny razy etjek bolup başyna gyýyp bolsa Musulman dogan ol adamyň kyýamat güni näme bolar? Eý şu sahabalaň gorkan zady, munafyklaň jümlesinden bolup, munafyklaň arasynda turar Hudaý sakla musulman dogan. Onsoň şo taýdan muň hakynda Allahdan doga edeýli, her bir etýän işimizde halys Allah razy bolsun diýip edeýli.